Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 26-njy fevraly hepdeniň şenbe güni. Siz ýene de Türkmen halky debate kanalyna hoş geldiňiz. Şu gepleşigimiziň temasy Ukrainada uruşyň 3-nji güni nähili gidipdi? Şu arada bir gürleşeriz we Ukrainada Türkmen garajlarynyň ýagdaýlary nähili? Türkmenistanda talipleriň ene atalary, garyndaşlary ahyry hekimliklere çykdylar, bardylar. Ine şu arada bir gürleşeriz. Gelin hemme maglumatlary bir-birinden teğet geçelim. Men size görkezek videolarıma ve suratlarıma Ukrainadaky geçip duran dağıtlara dogul beýan atma wagt ýok. Ýöne käbir üýtgeşik momentleri ýa üýtgeşik bir bolup geçen wakalary biz beýan etsek, sizin bilen şoň barada gürleşsek, bize umumy ýanky surat, umumy ýagdaý belli bolar. Şonuň üçin biz ine gelin käbir maglumatlara ünsüp edelim. Ine birinji maglumat, ine men şu suraty görkezek bolýan, ünsüp hormatly watandaşlar, Ukrainanyň mejlisiniň wekilleri. Ine Timoşenko görünüp dur, ýene beýlekli görünüp dur, men kän tanama bolary. Şu deputatlaram, ýanky agzalar öz watanyny gorumak üçin köçe çykyp awtomat alyp günlüğüde meclis geçirýär, meclis bolmasa telefonu ulaşýar, akşamlaryna da öz şäherini gorýar. Kiýevni. Hiç kim hiç ýere gaçan ok, hiç kim hiç ýere giden ok. Bular watan üçin hakyky görüşýärler. Howa Ukrainanyň meclisinde bular birek ýerden konkurensiýa bäpleşip gyrşýar. Dogrudur ol. Ol normal. Imsim oturup eller galdyryp bir zat diýse eller galdyryp bular ýa robot ýaly işlenok. Robot ýaşurlar däller, bular hakyky agzalar. Şoň üçin gerek ýerine bular gyrşýar, gerek ýerlerine pikirlerini aýdýar, gerek ýerlerine ýanky ses berýär, gerek ýerlerine de watanyny gorýar. Ine şoňa watançylar diýilýär. Bolmasa Timoşenko bilen Zelenskiň arasyna hiç hili gorluk ýok. Ýöne şonda da watana gerek galanna, watany gorumak gerek galanna. Hemmesi bir adam ýaly görüşýär. Men Ukrain halkyndan bir topar yerlerden maglumatlar apýarym, dogrymy aýdaýyn. Buýsanýan. Buýsanýan şonuň batylygyny, buýsanýan şonuň ýanky Rossiýaly bir uly döwletiň, ýanky 3 esse, 4 esse goly uly döwletiň çok üstüne çozanna, hop gelenne, çozýan döwletiň uruş enjamlary bir näçesi köp bolsa da, bular ýaňy 2014-den 2014-den bäri bir 7 ýyllar intek bir dowul derejede galyn bilen döwlet ýöne şonda da bulun halky Rus halkyndan azatlykda ýaşap görür, öz azatlygyny gorýar we din azat duruş içinde. Ine şu zatlary halkyň hakdyny görkezýär. Ol hemmesi marýaly oturup elini galdyryp howa diýişde Demirel Karyer bolýar. Gelin inniki suraty seyredelim. Inniki suraty häzir bir minut. Ine şu metroda, Kiýew metrosy dogul ýapyldy. Şu ýerde çağırjyklar oty şolara bir ýere getirip öz ekran goýup kino görkezýär. Çağırjyklar güýmärler sebebi gündüzin olar otyrlar. Käwagt çykýar demalmany bolmasa metroda otyrlar sebebi ýanky bomba udar bolanda. Inniki surada seyredelim. Ine bul Gruziýadaky adamlar orta çykyp Ukraina halkyny gollap müňlerçe adam köçen ortadan çykdy. Hakykatdan hem Türkmen halkyň jemgyýet derejesi ýokary bolmasa türkmenler näme çykyp hökümet suratda Ukraina halkyny gollandylar. Ýöne gynansak da bizim halkymyz özüni golla bilen ok, öz üçin inni görüş başlady. 30 ýyllap ýatyp muny ýanky batyşlar edip diktatorlar allap, küsep halkyň gözüniň göz oduny ýa gyryp halky hasbetlerine düşüren soň ine bizim halkymyz o zatlara aňarda dursun, öz haklarını gorap bilen. Ýöne gynan gowzady ine soňky bir ýarym ýylda halkymyz galyp özüniň halkdygyna özüne inanyp başlap öz haklaryny alyp başlady. Soňky bir ýarym ýylda Türkmenistanyň halky haklaryny alyp başlady we ony ýanky gowşap bolan
diktator, onun maşgalasy, MHM teröristleri ve polis zombiler çekilip başlady. Inni olaryň kellesi işläp başlady. Gyryp öz halkyny gyrýan. O bir maşgalada, mysal üçin sen gowy işte işläp guprak bolýan öz jiňini ýa-da öz doganyny gyryp otursaň, gorkutsaň, onu ol üsenseň hiç adam bolmaýar. Ine şu ýaly biz bir maşgala türkmen halky. Sen MHM'de işle terörist gurumatyny işle, sen zombi polis gurumatyny işle tapagy ýok. Sen halkyň wekili. Sen öz halkyna garşy gitmeli. Kim ol Berdimuhammedow? Özüni oňup bilmeýän ukypsyz, ahyrpyna şermenle. Oň buyruklaryny edip, halkyny gyryp oň üçin, bir adam üçin bar halkyny gyrmak ol bir men pikirimçe dünya garaşy pis bolsa adam ine şonu eder. Dünya garaşy yerlikli bolsa, namus wyjdany bolsa, şu hakda dogulup, şu hak bilen ýaşayan bolsa hiç wagt etmez. Egerde Berdimuhammedowyň goşunyna, paraxor goşunyna girip, paraxorluk edip, giýjeti bilen kim näle allap bolýar diýip pikir edýän adam bolsa, onu ol MHM teröristiň hakyky wekili we zombi polisiň hakyky wekili bolýar. Men haçanda MHM terörist diýende hemmesi däl, arasynda gowy adamlar bar. Olar degişler bu sözler. Ya zombi polislere arasynda da gowy adamlar bar. Ýöne gynansak da irwe de adamlaryň şol iki edarada möçber uly. 30 ýyllar şular adamlar gyryp hasap etmän, uluň üstüne oýnap, manipuliýat edip halky edip öwrenirler. Sebäbi diktatoryň sag ganyny eli MHM teröristleri, çep ganyny eli polisler. Ine şoň üçin şu iki gurama men gatyn söýleýän, sebäbi şolar häzirki günde prezident golumyz bolsa, ýa-ni Bikanın prezidenti öz halkyny allap pullar oğurlayan bir kezzap, şiktaýdan bir giden adam golaman bolsalar, biz eýem ýeňiş galanok. Biz eýem tortuk. Biz eýem başga Türkmenistanda ýaşadyk. Biz eýem üzüp barýan gözel Türkmenistanda ýaşadyk. MHM teröristlerim, polis zombilerim işe çıkanına goňurdy. Halka seredip, içini duygusy, çağına seredip, meňim çağım şu halkyň wekili gowup berýärdir. Häzir bolsa, bular ýygnaklar geçirip, halka basyş edip, gorkutup, saklap, bir mene düşündirmem demek, niye şoň wyjdanlary çatýar? Niye şu adamlar erteki günde şu halkyň içinde ýaşap biljegine gözi ýetdi? Ya şu günde halk bilen gürleşip, ýa-ni utanman gürleşýär. Men gen görýän. Gelin indi indiki suratda seredeliyim, hormatly vatandaşlar. Ine şu ýerde Rossiýanyň kolonnasyny derw dagyny edildi, şoň bir suraty bar. Şu ýerde ine ünslerin, şu ýerde ýanyp duran bir maşin, Rossiýanyň goşunyň. Şunu otdan adam, garry bir pensioner. Şola Molotov ýa-ni çüýşäni edip, geçenine zıngıptırda şunu otlattı. Men diýjek bolýanlar. Ukrainada her bir adam görüşýär. Diňe goşunlar da her bir adam öz watany üçin görüşýär. Rus agresorlara garşy. Ine ünsverin, ine şu günkü karta nähili. Ine ortada Kiýew. Şu ýerde görýän bolsaňyz, ýokardan Belarusiýa tarapdan gelýär, Rossiýa tarapdan gelýär, Rostov tarapdan gelýär we aşagdan Krim tarapdan bular gelýär. Bunun esas maksatları gyzyl nokatlar bolsa oya bombadyň diýär. Ýöne goşunlar nazemny operasiýa diýär. Ýa-ni aşagdan gelýän goşunlar ine şu gyzyl sferka bilen görkezilýär. Men sesim eşdilýärmi? Öňküde ýa-ni efirde biraz teknik problemler boldy. Ine şu ýaly şuny kuwny. Eger şu karty ütkese men erti görkezin kartaň ütken ýerler. Ine şul karta, bulun bir karta, bulun bir görkezýär hakyky nirden udalar gidip dur. Ine haýsy şäherlere. Ine men Hersonada, Mariupolda, aşaklarda bolýadym, ýa-ni turmuş geçirýärdim. Harkivde geçirýärdim. Donbassa baramok, men Harkow'a barýardım. Harkivden Herson'a geçýärdim köp. Kiýewa barýardım. Bela Tsерквь, Sumy, ine şo taraplarda men gezýärdim. Halky gowy, adam töýörlük, halky faşistlara görmedim, dogry maýdan. Küçül aýlandan bolýan diňe gowy adamlar. Diňe kömek edip,
bir-birini gollayan adamlar. Azatlıkta yaşayan adamlar. Yine şu yerde Odessa'da suratın kilpet Odessa'nın edil merkezine adamlar yani Molotov tip bir çüş atalıp bir neme oryalar yani su yalbırdan jitkis değil ya. Şol partlar ya şol adamlar umurya. Her geçen adamı şolordan alıp yani tayalık koyuyor. Birden Rus salatları olsa ya Rus maşini olsa zın yaşamı. Yarlar ya yanar ya. Şuraya da adamlar öldürün oraya. Bunu yani hükümetin hiç dahil yok. Hükümet näme diýdi? Her adam öz vatanını, öz janyny, öz howuzunu gormaly. Yara paýlady alın. Häzir türmedäkiler çykardylar yara paýla. Ine çağırjyklar metroda ýa-ni gillenip oturýarlar. Men ýalňyşmasam şol Harkivda. Metroda gillenip oturýarlar. Ýa-ni şol ýerde okuwlaram geçýärler. Şol ýerde molimler we okuw geçirýärler, bir-birine kömek edýärler. Halk, hakyky halk. Ine şuna solidarność diýilýär. Şuna halkyň agyrligi, halkyň watanperwerligi, halkyň bir-birine hormat goýany urgulýar. Ine inni ünsveren hormatly watandaşlar bir topar döwletler Estonia, Latviýa, Litwa, Çekslowakiýa, Slowakiýa bir topar döwletler özüniň üstüne Rossiýanyň ýa-ni samolyotlaryny geçmegine gadagan etdiler. Inni Rossiýa şunu berýär, maglumatlary Moskwadan, mysal üçin Kaliningrada, Rossiýanyň başga bir şäherine gönüçman ini şuraya uçmaly bolýarlar. Häzir ine entek neutral zonadan geçýär. Bolmasa Finlandiýa, Şwetsiýa, Norwegiýa ulum ruhsat beren owun uçmana. Häzir ýagdaýlar şeýle bir Rossiýany kynmak başlady. Ananyň häzir Swift'ni yapjak bolýar. Swift diýmek ýa-ni banklaryň arasynda ýürüýte elektron sistema bar. Ara gatnaşyk saklar ýaly we tölewleri geçip uçup alar ýaly. Ine şu sistemany yapjak bolýar. Eýem 99% Ýewropa döwletleri agdyr yapmaly diýip. Ol yapylsa Rossiýanyň bank sistemasynyň 60% ýykylýar. Eýem bir topar banklar sanksiýon spisagy gider diýmek, olary daşyndan pul alyp bolmaýar. Öz aksiýalaryny ýa-ni bütün dünýä bazarlaryna goýup pul çekip bilen oklar. Eýem bir topar problemalar başlady. Oňdaşyndan Rossiýa hiç enjamlar samolyotlar üçin öňkü berilen samolyotlaryň izni alýarlar, arenda berilen. Hiç samolyotlar zatda berilmeýär. Samolyotlarym edir bir ay uçup zapçasy bolman durup başlady. 6 aýda kollaps bolýar. Kollaps diýmek bir topar puwdoklar ýykylyp opşy ekonomika durýar. Ine şol Putiniň garaşy. Bütün dünýä her kim özüçe sanksiýalaryny nimedip durýar kontraktlar Rossiýa bilen. Rossiýa globalizasiýa bolan häzir hemme döwlet globalizasiýa bolan beýleki döwletleriň şuna garaýşyna bagly Rossiýa. Türkmenistana bagly. Ananyň Türkmenistan bizi halkyň informasiýasyny yapdy, halk çykmady ýaly etdi. Ýöne beýleki döwletler bilen işlän soň hälem ýa-ni bir zat aýlandy. Egerde goňşy döwletler, bar döwletler aragatnaşy yapsa Türkmenistan ýykylýar. Hemme zat ýykylýar. Ine şu ýaly globalizasiýaň ütköşükleri ine şu ýaly. Sen istemesen bütün dünýä globalizasiýasyna goşulýar. Bu diýmek näme? Bütün dünýä aragatnaşyk sistema goşulmaly. İstemesen. Häzir ine durmuş şeýle sen Hytaýdan harytlar alýan, Amerikadan haryt alýan, Dubaýdan alýan, o ýerden bu ýerden. Mysal üçin Dubaýdan alsaň, Azerbaýjan, Iran ýollary yapsa, sen onu Hytaýyň üstünden getirsen, onda sen ýa-ni harydyň bahalary alýar. Sana kıyın bolýar, wagtyna getiren o kontraktlar bozulýar, puwdoklar durup başlaýar. Aýgaraz bir topar problemler dörep başlaýar. Ine Rossiýada şo başlady şu bilen. Rossiýanyň halky gaharyna galyp başlady. Indi bular hem uruşdurjak bolýar, hem Putina impeachment berjek bolýar. Putini gider ýaletjek bolýar. Bir daha düşünün, Rossiýanyň propaganda goşunlary bar. Russian Today, ýa-ni Solovyov, Kiselov, bir topar zatlar. Men haýyş edýän hormatly watandaşlar, Rossiýanyň kanallaryny görmäň, diňe ýalan, diňe sizi ala propagandasyny edip, bütün dünýäde bolýan zatlar hakykatny aýtman ters görkezýär. Edir vatan programmasy ýalyr. Ilaytada Kiselov, Solovyov ýaly haramzadalar bar,
Simanyan, Russian Today, RT bir topar kanallar var, seyretmeyin. Развлекательный kanal görseňiz görün ýöne beýlek informasiýonly kanallar diňe ýalandyr. O şoň bilen men köp gören türkmen adamlar şolary görüp şo pikirleri ýanky pikirler bilen gezip ýörler. Putin dünýäde iň uly agresor. Häzir muny военный преступник diýip bir topar döwletler elan etdi. Onu häzir sedilip otur, onu tasdiklasa şunu gaga diýer. Dogry düşünün. Siz bolsa onun geroy diýär. Ol hiç zat gowy etmedi. Gazakstanyň goşunyny getirip atdy adamlar, müňden goly adamlar atdy. Belarusiýany basyp aldy. Ukrainany basyp aljak. Inanın Türkmenistany basmamanmy ýa? Bärik gelin diýer, Gurbanguly ýaly ukypsy adamlara edil. Şu siziň täze prezidentiň halkyň bilen özüň çözdiýse, şo baryp öz bir kanun saýlawly geçirip zat şonu goýup gaýýar. O diýmek watan satmak diýmek. Sebäbi Berdimuhamedow halkyň gollawy ýok düýbinden halk bilen işlenip. Ine şoň üçin ine şul adam Putin diýen adam öňkü Sowet Soýuzyny ýygnajak bolýar. Ananyň öňkü Sowet Soýuzyny ýygnan ýar bolanmasa, menem birda ýöne öňkü Sowet Soýuzy diýerler, häzir Putin Rossiýanyň ýanky ýolbaşçylary öňkü Sowet adamlar Türkmenistana gelip işläp, industriýany galdyryp, bizi gowra, bize kömek edip, bilimler berip urýan adamlar bular. Bular banditler. Öz halkyny ezip duran adamlar. Öz halky bulary ýygrenip dur. Öňkü oruslar ýok indi. Ananyň. Häzir sen Russiýa barsaň, sana üstüne gül ýalar sen üstüne. Öňkü ýaly ýok. Hormat goýup ýadymyzda bolsa, enatalymyz bar, deputat bolup hormat goýup san. Olar ýa gitdi. Indi ol oruslar ýok, o döwür ýok. Oruslar gelip olar çyýlar ýaly. Häzir oruslar saldat bolup gelýär. Sen watan alýar. Şoň üçin men hemme Rus halky şeýle diýip aýdamak ýöne hökümete gelen banditler Ukrainada, Gazakstanda, Türkmenistanda şuraya banditler, Täjikistanda, Belarusiýada bular banditler. Bunyň wagty gutordy. Indi şular öz wagtyny ýene-de köprek çekmek üçin her hili oýunlar edýärler. Hemen teröristler edýärler. Polisler zombi edýärler. Halky gyrarýar. Bunyň esas maksady diňe gorkuda saklamak. Bunyň siýasaty gorky. Bunyň siýasaty gorkuda adamlary saklamak. Gelin indiki edelim. Ne şu ýerde men size okap bereýin. Görünse görünýändir. Birmin. Ine nime ýalýar? Ukrainanyň Belarusiýa bilen Ukrainanyň arasyndaky Ukrainanyň serhediniň ýolbaşçy ýa serhed gulunyň ýolbaşçy ýa. Şu diýär, biz size dogan ýaly seredýärdik, ýanky Belarusiýanyň serhediniň ýolbaşçyny edýär. Biz size dogan ýaly seredýärdik, biz siziň bilen gatnaşyklary edýärdik. Ýöne 24-nä 26-njy fevralda siz bizim üstümize çözdüňiz. Siz Russiýa ýol berdiňiz. Siziň araçaňyzdan Russiýanyň goşunlary gelip bizim halkymyzy öldürüp, bizim ýaş parahat halkymyzy gyryp, atyp bombalap, atyp öldürüp gidip oturýarlar. Biz sizden oňa garaşmadyk. Siziň goşunlaryňyzdan gelip bizim watanymyzy ýanky eýlep başladylar. Biz oňa garaşmadyk. Soňuna da ýa Республика Беларусь совместно с Российской Федерацией ведет войну против Украины, пренебрегая положением международного права, элементарными нормами человеческими, моральными и ценностями. Мы победим дип ýaly. Ünsürüm, ministr hökmünde serhet guluny ýolbaşçy ýaly. Мы победим. Будьте вы прокляты, твари дип ýaly. Bagşan men şu sözleri aýdanma с презрением hormatlamak bilen näle с презрением председатель Государственной пограничной службы Украины генерал-майор Сергей Дейненко. Ine hakyky ýolbaşçy, wyjdanly, namysly, öz hakykatyny aýdýar. Bul Ukrainanyň prezidentine jaň edip ondan pikirini sorany. Bul her adam öz ýerinde, öz wyjdanyna görä, hakykaty görä hereket etmeli. Türkmenistanda da şeýle bolmaly. Bizim ministrlerimiz, bizim harwurluk, bizim MHM, polis, beýlekler çeýdin maskaraçylyga böküp eline okşaýar. Şöyle dünýäň çempionatyny geçirsen, Türkmenistan bütün dünyada birinci yer almasa men zat bilmedim.
Bu näçe bular çempion etdiler? Sebäbi emhime gullugy hem halky ýa gyrýa hem özü çempionlukda birinji ýer ornaya. Türkmenistanda we bütün dünýäde. Men şoň üçin şolar terroristler wyjdansyz, namussuz halkyň düşmanlary diýär. Indiki material seyredelim vatandaşlar. Indiki material ine ünsürseniz men size görkezeyim. Bizim talibimizden videolar var ve başka da videolar var. Ulan görkezecek. Hem bir minut. Yine şu metro. Yine şu Gruziýadaky adamlaryň galyşy ve Gruziýada merkezi ýani köşkünün merkezde şular merkezi meýdançasyna Ukrainany gollap ýani hereket edýärler. Indiki videony görkezeyim. Yine Ukrainada Ну тут мы вылезли 100%. О, кусок трассы немає. Вальнули. Щоб это, бачиш? Ти бачиш, не коло на КамАЗі в'їбали. Ну, знаєш, з чимось. Та ти що? Диви, яка отдача була, що Та ти що, їбать? ковши з собою взяли. yine şu ýerde siz gördüňiz hormatly vatandaşlar. Ýani Rus kolonnasy Krimden Hersona baranna şolary VSU ýani войсковая система управления bilemek näme VSU näme dilýär. Şol umum raketalar näme diýen gulluk Rus goşunlaryny toçuşna urup yak goýarýar. Şunun yaman köp adam öldü. Putin şunu çeli hiç kim ölmedi. Biz ine paragatly barýar diýip bütün dünýäni arlap gelýär. Eýem maglumatlar boýunça 3000den köp adamlar öldü. 300den köp adam tutup edildi Russiýa goşunlaryny. Indiki video seyredelim. Yine şu ýerde Це якраз йому й потрібно. Ага. Прямо уже зараз хваліться. pardon, şu ýerde bir Rus maşinini bir pensioner ýakýar şonu. Ýani Molotov bilen. Gördüňizmi? Ene şu çüýşeleri. Şu çüýşeleri ýani şu redaktorun çüýşeleri adamyň özi diýe beýlik adam, geçen adam alyp gidermeli. Ýöne bular ýaman organizowany, ýani gurumçylykly. Bular hiç kim düşündiren noktada diňe ýokardan instruksiýa berildi. Her kim özüni goramaly. Öňünden düşündürişler berildi, ýani Telegramda hemme sosial ulgamlarynda adamlar öýleri gurumçylyk diýişler. Türkmen halkam Telegram sosial ulgamlaryny geçmesi, hökümet kanalları, hökümet serişde informasyon maglumatlar yalan. Biz hakykata geçmeli. Men şoň üçin her wagt diýende, geçin Telegramda bir topar informasyon kanallar var. Onanyň telewizorda bir reportaj etmek üçin 3-4 saat gerek. Material maglumatlar ýygnamaly, onu taýýarlamaly onsoň. Ol 4 saat diýem ideal.
Telegramda edir şu wagt alýan. Şu ýerde boldum edir şu wagtym alýan informasiýany. Diýmek, ol hat şart gidýär. Kä wagt 24 saatym öňüdýär beýleki telewizion kanallaryndan. Şoň üçin men size diýem, Telegramda hemme informasiýa bar. İstendik zadyň boýunça banksy, ýa-ni kriptovalyuta, bir zat öwrenjek bolsaň, bir zat ýa-ni biljek bolsaň, häzir YouTube'dan öňükdi Telegram. Şoň üçin Telegram'a ýazyň. Al informasiýa. Bütün dünya informasyon sistemasyna geçmeli Türkmen halky. Şeýle biz 30 ýyllap giýjek. Innik video seyredelim vatandaşlar. Ine ünsüyorum. Şu ýerde men bir video öküzjek. Bizim diýen Ukrain bir adam geç barýan maşina ýa-ni жидкость смесь Molotova zyňyp şonu ýakýan. Gorkman zat etmeli. Ine şu ýaly watyny gormaly. Gördüğün vatandaşlar, geçip baryan maşina şu çüýşäni alıp yaktı şonu. Ine şu ýaly her yerde, her owada, her köçede, her çatrykda Rus sallatlaryny şeýle garşylaýar. Putinin diýişi ýaly güllläp, zat edip garşylanyklar. Bular faşistler de, bular pensionerler, bular adamlar, bular hakyky halk öz garşylygyny öküdýär şu ýaly. Şeýle bular adatlykda 7 ýyllap ýaşap görýär. 7 ýylyň ýaşaşyny şu adamlaryň patriotizmi, şu adamın vatançylygyny, şu adamın azatlygyny ýokary derejede alýar. Şu adamın adamlara hormat goýuşyny, adamın solidarnosty, gumanizm ýokary alýar. Yani şu ýaly adamlar. Men içine bak gördüm. Sana köçede aňyrdyr diýen ýok. Barsaň gülüp garşy alýarlar, naharlar berýärler, servis edýärler. Hemme adamlar. Hawa Putin bir gapdyrynyň ekonomikasyny ýatyryp Donbassda uruş getirip hem uruş alyp barýar, hem döwleti aldyrýar. Kyn boldy. Ýöne alyp çykdy. Şu uruşan Ukraina alyp çykar diýip men gatynanýar şu. Indi vatandaşlar ýene bir material okudyn. Bu bolsa Rossiýanyň ilçhanasynyň ýolbaşçyny Irlandiýada halk nähil garşy alýar seyredin. Ine vatandaşlar şu waka Dublin'de boldy. Dublin ýerde, Ukraina ýerde. Ine Dublin'de İrland halky Ukrainany gollen näçip Ukrainanyň ýerde ýerleşýän käbirler bilen ok ýöne olar uruşa garşy. Olar bir döwlet beýlik döwleti agresiýa garşy. Ine şoň üçin olar alýar. Ukrainanyň baýraklaryny galdyrýarlar, Ukraina golýarlar. Erti ine beýerde men oturýan ýerimde de manifestasiýa bolýar. Manifestasiýa Paryjde bolýar. Ýewropanyň köp ýanky şäherlerine manifestasiýa bolýar. Ine şu ýaly halk bolýar, bolmasa fransuzlar Ukrainanyň täbirleri ýerleşen ýerine bilen oklar. Ýöne öz informasiýon kanallaryna bolup geçýän agresiýany görüp şoňa garşy bolýarlar. Garşy diýmek Putin'e garşy däl. Bular uruşa garşy. Şuraya nägelikler ýürütip bildirýär. Şu ýolbaşçylar bilsin halk näme arda şoňa. Halk şonu kabul eden o. Putin'in beýleki döwleti çolanmagy. Indi bir material okujak bolýan şu ýerde Russiýanyň ýanky goşunlary ine Ukrain halkyna ýönelenýär. Goşunlaryň wekilleri. Я
обращаюсь к украинским военнослужащим. Мы не американцы, не несем вам демократию. Если она у вас есть, то мы ее не тронем. Украина остается украинской. В ближайшее время мы лишим власти режим, который продает вас иностранцам. Не тратьте свои жизни ради этой гнили. Сохраните их для своей страны и своих близких. Не трогайте нас, и мы вас не тронем. Хуже, чем нынешнее, у вас власти быть уже не может. Называя Россию врагом и зазывая сюда НАТО, они не оставили нам выбора. Мы не враги, еще немного, и вы в этом убедитесь. Sevgili vatandaşlar, Rossiya bir neçe yıldan beri Kiselov, Solovyov ýaly haramdaglaryň üstünden we beýlik ýanyna haramdaglaryň üstünden günne 5-6 edip giýje gündüz Ukraina faşistler diýip propaganda edip ýigrendiler ýanky Rus halkyna Ukrainany. Ukraina muny etmedi. Soňky 3 aýda Ukraina bir karar geldi. Bizim şolara jogap bermeli diýip karar geldi. Ýöne bular ýaly Rossiýa ýaly öz propagandistki ya boşun döredip zade nimeden okuyor öz pikirlerini alıyor. Indi şulardan şol informasyonlu propagandan yankı tesirine düşüp mu diyen dağıtları. Biz mecbur olduk size topulmani. Siz biz bu arada irvet pikir ediyemiz. Vakt doğuncan sen ertiden akşama çel yamanlap dursan. Sen Donetsk yankı Lugansk ýaly şäherler basıp alınmasan. Sen Krimi giýje gelip uğurlanmasan. Bütün dünyada da Ukraynları maskara edip yürän bolsaň, onda biz sana näme geroy diýmelmi? Indi şol Ukrainada faşistler var, biz siz boşa dost diýip, şu sizin hökümetiňiz, ine biz sizi hökümetten boşa dost ýa ular sizi goranok diýip, goroýjy geroy hökmüne geljek bolýar. Şonu görkezjek bolýar. Ine şol hakykatdan ham başga döwletiň içine girip hökümetini yankı çalışmak yara bilen şol yankı situasiýa däl. Edir şu situasiýa. Onu bu terörist bolýar da. Goroýjy bilen yankı azat edici däl, terörist bolýar bu. Terörist görýän näme zatlar diýe. Ine şu ýaly Rossiýanyň propagandasyna inanmak men diýjek bolýan adam. Bular ýaly ağırlykçy hemme informasiýany ters aýdyp edil vatan programasynyň sistemasyny ulanýan. Sebäbi bular sistema öňkü Sowet sistemasy. Sowet sistemasynda da bular ýaly ýokdy. Şonam östürüp gaty erwet hiline getirip ulanýarlar. Hramam şu Sowet propagandasy. Ünsüň şu zatlara. Rossiýanyň ýanky maglumatlaryny görseňiz 5 edek barlam. Şol adamlar din alýarlar. Hemme informasiýon kanallary. Ol kanallar, alamayan kanallar, Dost, Eha ýalyklar olar yapdylar. Yapmasa da yankı gaty şolaryň şertlerini enime kıynaştırıp şolaryň çäklendiler şolary. Ünsüň satelitde zatda görýän bolsaňyz Euronews görün. Ol hakykat aýdýar. Soň Telegramda informasiýon görün. Ya Russiýadaky jurnalistler, käbirleri Telegram'a gittiler. Şolar içinin ýagdaýyny dogul düşündirýär. CNN, BBC olar ma açyk yankı ütköşkrak berýär, ýöne olaryň 80% maglumatlar çyn. Olar ağlata gün şöyle etlerini ýerler. Ýöne Rossiýa din ağlawda barýar. Sersap bolan şolatlara şoň propagandasyna düşämän. Indiki video bolsa seyredelim. Ine şu suraty görkezýänsiňiz, ünsüň şu ýerde Rossiýadaky Rossiýanyň goşunlary tutuldy. Ukrainada ine şular çykyş edýär. Eýem Rossiýanyň press centrynyň wekili, Ukrainanyň press centrynyň wekili bütün dünýä jemgyýetine guramagyna haýyş edýär. Siz gelinde akydyp şu tallatlary enatalaryna tapşyryň, sebäbi Rossiýa hökümeti bizde tallat ýok diýär, tutulanam ýok diýär, biz parahat ýolla barýar. Bizi güllep karşı alýarlar diýip bütün dünýä aldy. Ne şonu suud etmek üçin şunu press konferensiýa aldy. Ine şunda bolsa haýsy döwletler öz ara çäklerini yapdy. Samolyotlar geçmedi ýaly Rossiýa. Rossiýanyň samolyotları geçmedi ýaly. Şunu häzir şu maglumat
ertir ýerden 10 käçer bolan maglumat. Ondan soň beýleki döwletler ýap başlady. Ýewropada näme bolýar? Bir döwlet bir zat diýse, beýleki döwlet seredýär, kabul etse goşulyk gibi otyr. Sanksiýanyň daşyndan her bir döwlet özüçe sanksiýa berip başlady. Şol uruşlar durdurmak üçin. Şoň goşulyk gibi otyrar Ýewropa döwletleri. Bular 6 aýda Rossiýany ýatyrýarlar. Onun iqtisadiýatyny, onun hemme zady ýatyrýar. Rossiýa Koreýaly daş döwrüni betonlap yapmasa, Koreýaly bolup galmasa, ýanky hiç çykylmaýar şu situasiýa. Diýmek halkyny ezmeli, yapmaly, edil Türkmenistandan öwürmeli. Sebäbi şu neçeli SWIFT sistemasy, ýani banklaryň arasyndaky hataplaş sistemasy, elektron hataplaş sistemasy dine iki döwlete ýapyldy. Bütün ömrüni Demokratik Koreýa bir gerek we iki gerek Irana ýapyldy. Ine häzir Rossiýa 3-nji döwlet bolýar. Dünýäde inanın 190 goly döwlet bar. Şoň 3-nji döwlet bolýar agresor, prestupnik ýanky jinayetçi döwlet we onuň ýolbaşçylary jinayetçi. Ine şolar ýapýar. Bu surat ine Putin ve nimeleri. Şu surada da ümit verelim. Yine bir küçük ovoda şular Smith Molotov edýär goýa. Indi men bolsa size bizim Ukraina meselesini inni gıra koyalım. Umumy ýagdaýlar şeýle Ukraina boýunça uruşlar gidip dur. Kiýewiň içinde de söwüşler gidip dur. Hersonada her ýanky Rossiýa bilen aragatnaşyp, ýakyn aragatnaşyp o şäherlerine söwüşler gidip dur. Rossiýa öň pikir edişýär 2 günde Kiýewa barar niýeti bolyn ýanynda bar bilmedi. 3-nji gün işte bolyn baran oldy. Kiýewin tek berip dur. Kiýew almak üçin yaman köp ýanky 100 000 goly sallat gerek. Onça adam yok. Ol küçük gruplar var, uruşa olur yatırıyorlar, başka adam yok. Bular esası uruşunla da yaman mikirliği bilen, tirkiliği bilen uruşuyor. Yani Ukrayna eşiklerini alıp giyip, yine şolar bilen giyip, yani öz Ukrayna sallattan atıyor. Arası uruş bilen o. Gönü uruş bilen o, gönlün gönü. Men bir daha düşünem o. İki halk, bütün sonki dünyada iyi uruş olan ikinci Jahan uruşunda Donyalı olup Berlin aldılar. Inni şular öz arasında olmuş. Amerika'nın günahı yok. Hiç kimin günahı yok. Putin'in kellesinde önkü Sovyet devletleri yığınamak. Sebäbi bu agresor. Bu şu küçük devletler, Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan, Orta Asya'na öz milleri deyip hatap edýär. Ukraina, Belarusya bu devletler dälip hatap edýär. Kazakistan devlet dälip hatap edýär. Inyň Kazakistan devlet däl, bu Rossiýa diýip hatap edýär. Ukraina devlet däl, bu Rossiýa diýip hatap etse, Türkmenistanyň bardygyna hatap etmezdim. Inyň şu zatlar gutaralım Türkmenistan. Şoň üçin biz birleşmeli, şoň üçin biz ýanky watançylygymyzy östürmeli, biz döwletimizi ýitirýär. Bu tarapdan Berdimuhammedow padşalyk etjek bolýar. Bu tarapdan ony ýanky bütün dünýä okeanyna ýaly şol akulany beýlik kiýtijek bolýar. Şu ýaly durmuşda dünýäde bolup geçen zatlar. Ünsürim şol zatlar. Endi men Ukraina temasyny utaraýyn. Bizim Ukrainadaky grajdanyň ýagdaýlaryny şonu düşünelim size. Türkmenistan'ın temasyny geçeli. Ine men şu maglumatlar aldım. Mar vilayetde ve Lewap vilayetinde adamlar hekime varıp, inatalar ahir hekime varıp, öz taliplerinin Türkmenistan'a getirmeni talep et başladılar. Alayta da Lewap'ta uruşup, söwüşüp, hekimden talep ettiler. Hekimin urmasar çıkıp, biz çözülemiz yok. Biz sizin çağrılarınızı o yere iyi vermedik diyorlar. Lütfen binamız, haramdağda näme diye. Biz sizin çağrılarınızı şu yere iyi vermedik. Doğuncan, biz senin öýüňe gelip dilemiz yok. Sen bizim çağrılarımızı getir. Sen hükümet tarafından prezidentin vekili
şu nokotda Lewap vilayetinde, Lewap şäherinde sen prezidentin vekili hökümet bolýan. Şol giden adamlar mecbur bolup gidip şöyle okudular. Köpsi bilim ministrinin üstüne gittiler. Yani arda yazıp şolun üstüne gittiler köpsi. Yaş 18-20 yaşlı çağcıklar onlar. O ne sen biz o yere iyi vermedik. Sen iyi verme. Türkmenistan'ın grajdanı bir yerde bir zat bolsa jogapkärçilik eden. Bular öz jogapkärçiliklerini bilen oklar. Şoň üçin hormatly enatalar barıp düşündürün şoňa. Jogapkärçiligini bilen okmy? Çık işinden. Git başgasy gelsen. Prezidentine öldürün. Eger şo çözmese instansiya boýunça onuň ýok korkusy ýa-ni prezident bolýar. Ýüldürmeli. Häzir wagtlaýynça ýurdu dolandyrýan Berdimuhammedow. Men prezident diýemok. Şeýle bir Berdimuhammedow, beýlik Berdimuhammedow çalyşýar. Prezident diýmek indi Berdimuhammedow diýmek. Indi bizde prezident wezipe ýok. Bizde Berdimuhammedow wezipe bar. Şoň üçin wagtlaýynça Berdimuhammedow wezipesini dolandyrýan Berdimuhammedow ýüzlenmeli. Aýdym şoňa. Çuňur hormat bolmaýan bizim gahrmanymyz däl, itlerin, atlaryň we ýallak goşunlaryň, emheme terroristlaryň we polis zombilaryň ýolbaşçysy. Biz sizi ýönýäs. Siz haçan öz jogapkärçiligiňizi ýerine ýetirjek? Haçan siz Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kepili bolup, bizim grajdanlarymyzy uruş bolan ýerinden halat etdilersiňiz? Haçan siz öz jogapkärçiligiňizi ýeriňize aljak? Ya biz halk bolup turup sizi işten aýyrmalymy? Ya siz özüňiz düşünmelimi diýip aýdym şoňa. Düşündirin şoňa. Etratyň şäheriň häkimine barsaňyz ya etraňa gaýtmaň şo ýerde. Görkezim, başarsaňyz suratlaryny alyndy bize ýerin. Biz bütün dünýä ýaradaly. Aýdaly Türkmenistanyň hökümeti nähili edýän? Hemme hökümetler Özbekistana çelli, Gazakstana çelli, öz studentlaryny, grajdanlaryny samolyotlar uradyp, Putina haýyş edip koridor ýasap alyp gaýtdylar. Ukraina jamaty. Siz üçüncü döwlet, siz uruşun içinde de zadyna da haçanla uruş gidip duranım bolsa size ýol berýärler çykmagy. Şu ýaly düşündirmeli, talep etmeli. Men minnetdarlyk bildirýän enatalara, onun doğun garnaşlaryna, öz garnaşlary üçin, öz çağjyklary üçin, prezidentler üçin çykyp, gorap, öz seslerini görkezdiler. Ine şu ýaly etseňiz, olar getirirler. Şu ýaly etmeseňiz, onanyň ölüp giderler, şoň niýde ölünden tapmasaň. Uruş gidip dur. Diňe olar da beýlikle ölüp bilýär. Ukraina halky ýa beýlik halk. Uruşda o raketa üstüne düşse bol ine Harkivda Sadiga raketa düştü. 2 san Türkmen öldü. Biri ayaksyz galdy. Han on adam tutulan han hiç adam diýlen ok. Biz aýtmasak bilendik. Ona Harkivda okuyan oğlum ağlamaýdy. Mına da şeýle boldy. Kim aýtjak bilen ok diýär. Men adyny familiýasyny berdiýim, onam bilen ok. Türkmenligini bilýärse, ýöne adyny familiýasyny bilen ok. Şu ýaly, şoň üçin wagt gidip dur her minut goran çağlaňy. Siýasat zat goşulmaň zatlar. Çağan ölüp durka siýasatdan beýlikden taşlangy çağlaňy men bolup. Getirin öýe, onsoň siýasata goşulsaňyz goşulun. Indi men bir video gökezek bolýan, bizim watandaşlarymyz gumanitarny koridor wa Polşada şoňa garşy gitdiler. Men hemmetine diýdim, gidip bilýän gitsin. Ine maşin ba adamlar gittiler. O çağjyklar 18-20 ýaşly çağjyklar maşinsiz, rahatsız. Apşytda zordan günni görüp berýän. Ýa-ni öz garnaşlar pul ýerse zordan o pullary alyp bilýän adamlar häzir pulum ýok bolýan näme? Olar näme etmeli? Olar ýa-ni gidip bolan häzir poýzlar işlenok, awtobuslar işlenok, diňe öz maşynynda gitmeli. Onun belgisi yok. Yola yürende benzin otosu durdum olya. Onu piyada etsin. Maşini 2 gününe var yani. Piyada ne açığına var yani. O zaman 3 kişiden böyle koşunlar deyip yankı raketine vurup bilýärler. Bunu hükümet derecede halat edip etmesek edimilen o. Yine men häzir bizim
vatandaşlarymyz Warşawa tarap gidenler şol video uratdy, mana da şunu görkezdi. Men görkezýän. Esselamu aleyküm mehriban vatandaşlar. Görün Ukrayna'da neyle kaçılıyor? Polşa taraf. Görün probkasını. Ine üntferin probka diýilýär-de, giýje de bar, günlüği de bar, adamlar 2 sutka dur probkada. 500 kilometrelik probka değil mi? 500 kilometrelik probka. Gülüyorlar. Kiev'den Polşa'ya çıkıp varıyor. Allah'can Türkmenleri Polşa'da alayadır. Ne vatandaşlar şunu yarak geldiyle. Evimiz karanköy, iyidimiz ondan karanköy. Allah savunmalı hayır etsin. Kiev Polşa sınır. Şu an şu takip ettik. Korostişif diye. Korostişif. Aynen Korostişif öyle. Tek Polşa'nın sınırına var yancak. Yine 7 saat Türkiye'de. Sağman varmak erkime esiyorsun, sağman geçmek esiyorsun. Allah'ca nasıl durmaz? Elimizde kalan Türkmenlere de Allah sabrı versin, gençlik versin. Allah'ca korap saklasın, 12 milyon hava öyleme dolanmak esiyorsun. Bize de sağman geçmek esiyorsun. Söyle ama. Ya sağlam canım. Şundan yanında 5 konuk var ya. Önümüzde piyadeler gidip arayanlar ama vatandaşlar. Yani Gürkü'de bildiğimce Gürkü'deyim. Yine 3 tane yiğit. Görüyen o zaman. İzimizde adamlar ama İzimizde de edip yürek geleyenler var. Yüzlerce kilometreler yürüyenler adamlar. Bir de buraya at yurttan eğlen olayım. Bunlar göz yurdunu taşlap var ya. Biz de öyle yaşamadık. Bunlar gördüm. Dikkat et görün. Sağ olun oğlum. Şu materialları bereniň üçin köp taňa ýakasyn inni men köpsi bilen gülüşdim. Türkmenistanyň grajdanlary bilen şuň ine Lwowa bir maşgala bardy. 2 sany gowrul aýal, bir 2 sany çağıjy bular agyr ýagdaýda maňa jan etdiler Lwowdan. Buna da biz ýatalyk ýerem ýok. Hemme zat ýanky inşaat boştaly, gasinçyly hiç de yatar ýerler. Ýanymyzda aýal maşgalary bar, kyn ýerde. Ondan soň Harkowdan ýola çykdylar. Ýanymyzda gyzlar bar, ýaş gyzlar bar diýe. Biz olar bilen çykdyk diýe. Näme etjegimizi bilemdik. Pulumyzam ýetenok, ýagdaýymyzam kyn diýe. Ine şu ýaly kiçik gruppalar bilen barýarlar ýöne umumy meniň takminan boýunça 20-25 bin golay adam bar Türkmen halky. Şunun bir müňüsi ýola çykandyr, galan näme? Ola aýtdy, men Kievsk Nasional Uniwersitetine baramda şu ýerde Türkmenistanyň diplomaty Toýly Ataýew bilen duruşyk bolanda göremde
entek bular çağızı entek. Şu ýangy bir okuwyny uturup gelenler entek bular Türkmenistany in durmuş entek dadyk görenok. Eýýän bular Ukraina berip. Oň üstünde uruş bolup ýykylyp bular üstünlerini başlarına berip. Bular ýagdaýy has kyn. Bular bara näme diýsem, käbileri her situasiýadan wyjybat etbilýär. Bular oraya ukyp ýok entek. Şoň üçin men Newsy Magryga diýär. Türkmen hökümetine namas hökümet. Hökümet de banditlar. Diňe ugurlamak bilen häzir bir proýekt getir Türkmenistana Serdar Berdimuhammedow 30%-na ýani getirdiýär naliçka onu alýa, ol şoňun bolýar. Ýöne Türkmenistanyň halky ölüp durka Ukrainada şoň çözgüdini tapmak bilen bolanoklar. Ine miýidiň öňüne aýarlar bolup aglaýar. Çağam ýetirde çağamady. Ölýär çağam diýip. Nol emosiýa. Hiç şart ýok. Hani Raşid Meredow, haramzada. Esasy jinayetçi Berdimuhammedowdan soň. Hani Raşid Meredow? Näçip öz maşgalatyny ýanky Dubaýa akydyp $11 milyon dolardan kwartira alyp berýär. Şöyle ýaşaýar. Näçip diňe dokument almak üçin her maşgalan öz gardaşlarynyň çeýenlerine $500,000 berip kwartira alan kişi bolup olar kimlik alýar we şu kimlik bilen Dubaýa akydyr şol adamlar. O niýeden alýar o pullary? Bizim pullarymyz. Şu biltleriň pullary gaýtjak bolsaň, pasportlaryň pullaryna alan pullar şolar. Alan pullar. Hökümetde ýene men biznes etmiyorum. Milyon kazanır ýaly giýjegini işleýär. Gazany bilenmi? Salatlar törýän. Ýa-ki hemme zatlar eden ýöne milyon kazanyp bilenmi? 30 ýaşyndan bäri işleýär. Bunu näin milyon, 11 milyon milyonlap her çağatna kwartira alýar Dubaýda. Bunun biznesi näme? Hökümet wezipetinde oturup halky gyrmak biznesimi ýa halky taýlamak biznesimi? Şoň üçin bu hökümetde bu banditler. Men şondan diýär. Bir ýerde betbaçylyk bolsa bize degýändir. Sebäbi bizim hökümetimiz şoňa reaksiýa etmeli, hiç tat edenok. Gaýtyp maglumatlary bilýär. Watan programasyny eşitdiňiz şolatdy. Talip Gali ýa prezidentiň çykyşyny ýa on press sekretarinyň çykyşyny. Bu hormatly watandaşlar, ine Ukrainada uruş başlady. Bizim günämiz ýok, şeýle bolupdyr, bizim gражданlar gapdyr. Biz şoň üstüne işe şoru getirmek üçin. Ses barmy? Ýok. Bolma. Bu hökümetden içinde lewapda adamlar ölýäka ses ýok. Sonuna konsert berýär haramda. Öz köşkünde. Aydymlar aýdyp. Şu ýaly hökümet biz çydap dursak, diňe betbaçylyklar bolurdur. Dünýädäki betbaçylyklaryň çözgükleri bolmasa, şu betbaçylygyň üstüne goşulyp bit çykmaz şondan. Şondan men diýen her wagt. Döwletiň ýolbaşçysy her 4-5 ýyldan çalışylmaly. Gowusyna gowus gelip durmaly. Halk ýalňyşda da şunu atstawka ýermeli. Ine biz Berdimuhammedow saýlamadyk. 16 ýyldan bäri ýolbaş bolup gelýär. Muny inni kesip aýraýmasaň aýyp bolmaýar. Hökümet ýolbaşçylygyna. Bu inni öýle aňary bişişdi. Betondan svarka boldy. Hökümet ýolbaşçylygyna. Inni öýle olunak gidip bütün ýanky wezipeleri ugurlap svarka edip ýanky öýle şöyle ömürlük galjak bolýar. Bular öz mellerini öwürdiler. Hökümet wezipelerini, Türkmenistan döwletini. Bular hökümet wezipelerini ömürlük aldylar. Ine şo bolmady ýaly. Saýlawlar geçip çalışmalar bolmaly. Häzir geçen saýlawlaryň bir spektakl. Ursiýediň hökümeti, Türkmenistanyň hökümetinden kim ýeri ýok. Şo ýerde nabuldatlar gelipdir. O nabuldatlar näme diýsen ederler? O nabuldatlar şu diktator gollamak bolsa, gün ýazarlar hemme zat gülýal bolup, bütün halk ýa güllü gelip saýlawlar geçirdi diýip allarlar. Bütün ýa. Allarmy diýär? Şoň üçin biz de saýlawlaryň netijesine garaşmaly. Biz saýlawlara bir hepde garanda näme saýlawa gatnaşmaly, näme setler bermeli, kime ses berseňiz utursaňyz diýip düşündürs. Oňa çel biz aýdatymyz gelen o. Sebäbi hökümet bandit hökümeti sizin garşyňyzda her hil skemalar eder. Şoň üçin sesleriniz saklanyp oran bermäň hiç kime. Biz aýdas näme etmeli. Bu
Hökümet, häzir hökümetdäki işleyen adamlar hökümet sözü maskaraçylyk etirdiler. Türkmenistanyň hökümeti inni halkyň içinde hiçbir awray bolmaýan etdiler. Hiç wagt inni hökümete ynam bolmaýan etdiler. Onu devlet eden ok, onu Murat Gurbanov eden ok, onu Apasanyar eden ok. Onu hökümetdäki işleyen adamlar dogry saýlanman, diňe prezidente wepaly boýunça, diňe paraxorlyk boýunça saýlanan adamlar bolup, öz halkyna hiç sad etmeýän gaýtyp tersine halky talap, gysyp, basyp, ýakyp, betbarçylyk salyp, öldürüp gelýän hökümet bolan soň halk bulup ýygynýar. Inanyň hökümet sizin dostuňyz derler. Men hökümete garşylygym ýok. Ýöne şul hökümete, öz halkyna düşman hökümete garşylygym bar. Türkmen döwleti üçin bir giýje uny görüşür, bir giýje uny çykyşlar eder. Biz halk bilen boluruz. Halk turýan bolsa bilen şoň arzumy bar. Şunuň bilen men öz çykyşymy geçip gutarýan. Hormatly watandaşlar, enatalar, hormatly talipler, görgüli talipler. Gaýrat edin, özüňizi goraň. Bize her bir Türkmenistanyň jany, bütün Türkmenistanyň baýlygyndan gaty uluzat we wajyp zat. Öz janyňyzy goraň. Diňe bir söz galýar. Türkmen hökümeti gorap bilen ok, öz enatalaryňyzy gorap bilen ok, Allah gorasyň seni. Başga diýjek zatym. Şu meselede ya çözgüdi göremokmen. Şoň üçin özüňiz bir zat edip, öz ýagdaýlaryňyzy gowlaşdyraýmasaňyz, bu hökümetden hiç netije ýok. Men her wagt çykşandan ýa-ni gynanç zatlar aýtmaly bolýan ýa Türkmenistanyň gynanç zatlar bolup geçýär. Men bir göwnük üçin size bir zat aýdym. Soňky 1,5 ýylda bizim halkymyzdaky watanjalyk derejesi ören gat başlandy. Bu gowundurýan zat. Bunu her bir adama, her bir Türkmene buýsunç döredýän zat. Men şoňa gaty goýan. Şoň üçin watançylar, watandaşlar, watançy bolun. Bir-birine hormat goýun. Asudalyk, agzybirlik, adalatlyk saçaňyzda, ýürekleриňizde höküm sürsin. Şoň bilen men efirimi tutaýan, siziň hemmäňize gijaňyz rahat bolsun diýen we inniki gepleşiklere çeldi. Golan devlete toparly. Devlete halk hereketi diňe siziň bilen. Sag bolun.